Ma'lum şýaly halkara parahaçylyk onaşmak gelen ilkinji aýyna Galkanyş milli atüsündäki oýunlar topary Manaka knyazlygynyň Monte-Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sungaty festiwalyna üstünlikle çykyş edip baş baýragy we beýleki ýürüýte baýraklara munasip boldy. Bu ýeňiş ýurdumyzda ahal-teke bedewlerini açylyk sportuna, sirk sungatyna ajaýyp zamanamyzda ören ýokary ünsiýalýanyň bekişli bedewlerimizden şan şöhratyny artdyrmakda ata-babalarymyzdan dowam bolup gelýän milli açynasyk sungatyny ösdürmekde taýsy tagalaryň edilýäniň aýdyn tutnamasy dawaralany. Şol şany ýeňiş münasibetli Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň magtymuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeş tarapyndan Awazan milli täýagaçylyk zolunaky daýanç tagaldyş merkezine 10 günlük dinjaş ýollanmasy dawaralýardy da goşulypdy. Şol ýollanma esasynda sapaly kenara dinjalmana gelen Galkanyş milli atüsündäki oýunlar topary Awazan milli täýagaçylyk zolugyna dinjalýarlar. Bellenşäli Awazan milli täýagaçylyk zolugy ýylyň islenlik pasyna adamlaryň iň bir gelinmediň ýerlerinden biridir. Bu ýerde raýatlarymyz özleriniň dinjaş döwürlerini niňe bir dinjalman eýsem saglyklanan berki diýerler. Bolsa gahrman arkadamynyň tagallarynyň biniýat bolan büýükünjegiň ähmetlidiginiň nowatdaky ikrarnamasydyr. Awazan milli täýagaçylyk zolugynyň gözel ýerlerine, deňiz giňişligine, Gämeler dünýäsi muzeýine guralan täsirli gezeneşler, dörejilik bäseşiklari, gadakly sport ýaraşlary, aýdym saly çykyşlar, dörejilik duguşçuklary, Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň agdalaryna aýratyn ýatda gazy pursatlary peşkeş berdi. Ençeme halkary ýaraşlaryna üstünlikle çykyş edip, baş baýraklara munasip bolan dünýäniň çar künjünde türkmen togyny belinde götüren dörli ýurtlarda geçirilen halkara sirk festiwallarynyň ençemegede giňişli bolup, çempion ýen belin derejä eýe bolan şöhratly toparyň agdalary hadaryň türkmen kenaryna döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýokary derejeli dinjaşyň hüzürini görýärler. Toparyň agdalary ajaýyp kenarda gedelenç edip, büýükünjeň insan saglygy üçin tenekar howa gurşawyna ýokary baha berýärler. Olar netijeli dinjaşy sportyň dörli görnüşleri bilen utgaşdyryp, saglyklany berki diýerler. Dünýäde uly şöhrat gazanan we ahal-teke bedewleriniň awraýyny belinde götüren toparyň agdalary halkara bäsişiklerine gatnaşmak, olara taýýarlyk görmek we ýokary derejede dinjalmak ugruna döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz indi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş sözüni aýdýarlar. Magtymuladyna ýaşlar guramasynyň merkezi hemde Balkan welaýat geňeşleriniň goramaklarına geçirilen dörli çäherler ýokary okunatlyga beslenýär. Sapaly Awazada dinjalýan ýurdumynyň Galkanyş milli atüsündäki oýunlar toparynyň agdalary özleri üçin döredilen amatly şert mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.